Türkmenistanda raýatlaryň Visa bank kartlaryna pul salmak we bu serişläni daşary ýurtlarda nagdlaşdyrmak ýa-da nagd däl hasaplaşyklary amala aşyrmak düzgünleriniň ýatyrlandygyny türkmen banklarynyň jogapkär resmileri aýdýarlar. Adynyň efirde agdalmadylygy şerti bilen Adatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçylary bilen söhbetdeş bolan Türkmenistanyň Senat we Döwlet Daşary Ykdysady iş bankynyň jogapkär resmileri ýanwar aýynyň 2-nji ýarymyndan bäri Visa bank kartlarynda öňden bar bolan pul serişleriniň doňdurulandygyny hem gürrüň berdiler. Häzir daşary ýurtlarda ulanyp bolýan Visa bank kartlary dol doňduruldy. Bu bank kartlaryna pul geçirmek üçin gelýän raýatlaryň hem pul serişleri kabul edilmeýär. Bu çäklendirmäniň haçana çenli dowam etjektigi barada bize hiç il maglumat berilmeýär. Dip Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady iş bankynyň jogapkär resmisi aýtdy. Adatlyň habarçylarynyň aýtmagyna görä 22 fevraldan bäri türkmen banklaryna diňe daşary ýurtlarda okuyan türkmen studentleriniň Türkmenistandaky howsarlary MoneyGram we Western Union hyzmatlary arkaly 300 Amerikan dollaryny öz çağılaryna uradyp bilýärler. Munyň bilen bagly paýtagtdaky banklaryň we bank şahamçylarynyň öňüne ýüzlerçe adamdan ibarat uzy nowatlar emele geldi. Bankın merkezi ofislerinin önündeki nowat Mesela Türkmen Maşayoğlu'nun uğrundaki Senagat Bankı'nın merkezi ofisinin uğruna 400-500 aralığındaki adamlar Novot'a doğrular olur. Novotlarım rakısı da hayalsi düşüyor. Dip Aşgabatda ýaşaýan ýazyjy we synçy Amanmurat Bugaýew gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä daşary ýurtlarda okuyan türkmen studentleriniň howsarlary öz çağılaryna pul uratmak üçin ilki bilen Türkmenistanyň degişli bankynyň merkezi ofisinde nowata durup ýürite guwanamany almaly. Şondan soň olar bu guwanamany degişli bankyň Western Union ýa-da MoneyGram hyzmatlaryny hödürleýän şahamçasyna tawşyryp pulu uratmaly. Bu aralykda 23 fevralda Adatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan Gadastan'da okuyan türkmen studenti hem ödünün Visa kartynyň işlemeýändigini aýdyp, bu mesele boýunça Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady iş banky bilen habarlaşandygyny, jogapkär resmiýetiň indi daşary ýurtlarda bu kartlary ulanmagyň düýbünden gadagan edilendigini aýdandygyny gürrüň berdi. Häzirki wagt Gazagystanda okuyan Türkmenistanly studentleriň her biriniň Visa bank kartlaryna 400-den 1000 Amerikan dollaryna çenli pul garly. Bu puli ne nagd alyp bolýar, ne de nagd däl hasaplaşyk üçin ulanyp bolýar. Bank resmiýetleri bize garaşyň, puluňyzy başga bank hasabyna geçirersiz ýa-da ýygyna berersiz diýdiler. Dip anonim şertde söhbetdeş bolan türkmen studenti aýtdy. Onuň sözlerine görä studentleriň käbiri günni zokap giýje işläp günni görýän bolsa, käbiri dolu enatasynyň uradýan pul serişdesiniň hasabyna ýaşaýar. Bu ýagdaý işlemeýän studentlere hassa yaramaz täsir ýetirýär diýip Gadastanly okuyan türkmen studenti belledi. Bellep geçdik daşary döwletlerde okuyan türkmen studentleriniň Türkmenistandaky howsarlarynyň çäkli möçürde pul uratmagyna ruhsat berilmegi we Visa bank kartlarynyň işiniň ýatyrlandygy baradaky maglumatlar Türkmenistanlylaryň agdalýan bank kartlaryndan ýurdun daşyna peýdalanyp bilmeýändigi we türkmen banklarynyň ýurdun daşynda Visa kartlaryny ulanmagy ýatyrmaga taýýarlanýandygy baradaky maglumatlaryň ýa-da gawat geldi. Mundan bir hepde çemesi ozal Türkmenistanyň merkezi bankynyň Lewap, Daşow we Mary vilayetlerindäki bölümleriniň işgärleri Adatlyk radiosyna anonim şertde maglumat berip, Türkmenistanyň merkezi bankynyň bu barada ýörite ýygnaklary geçirýändigine, daşary ýurtlarda öz Visa bank kartlaryndan pul çekmäge synanşyk edenlere garşy kanuny çäräniň görüljekdigini aýdypdylar. Maglumat üçin aýtsak, Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady iş banky öz müşterilerine döwrüň öňde barjy mümkinçiliklerini hödürleýändigini resmi web saytynda habar berýär. Visa kartlarynyň pul serişdeleriniň howpsuzlygyna, islenlik bankomatda, şol sanda ýurdun daşynda pulu nagdlaşdyrmagy tutuş dünýäniň millionlarça söwda nokudunda tölemäge kepil geçýändigini ýytaýar. Halkara tölek sistemasy Visa Türkmenistanda ilkinji operasiýalaryny 1994-nji ýylda başlapdy. Şol döwürde Visa kartlarynyň diňe daşary ýurtlar peýdalanyp bilýärdi. 1998-nji ýyldan başlap Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady iş banky Visa kartlaryny öz ýerli müşterilerine berip başlady.